Assalamu alaykum mehriban adamlar, hanımlar ve cenaplar. Bakıvitara Türkmenistan devletimizde berkarar devletinin bagçarlık dövründe hormat prezidentimiz Kahraman, mehriban arka dağımının sayesinde Türkmen halkının her bir günü toy bayramına ulaşıyor. Ene bugün bolsa Akşehir'in Aşgabat'ta yerleşen Güneş Toy mekanına bugün acayip toy mekanımızda toy davramızı devam eder. Toyumuzun başı, häzir toyumuzun başında ilk bilen toy mekanımızın ene görýärsiniz. Tomaş edýärsiňiz. Daşyny ýürüýti, mihmanlar gelip durlar. Häzir içinde bugün näli şatlykly şowguny toy boljagyny şu günkü ajaýyp video studiýasy siziň üçin şekile geçirirler. Sizem toýumyzyň ahyryndan soň öýüňizde üýşeňiz soň ählijeňiz bilelikde bugünkü şatlykly şowguny toýu tomaş edersiňiz. Onu näme? Mehriban dogan garnaşlar, dostýarlar toýumyda, toy mekanymyzyň içine girelim. Ine mehriban dogan garnaşlar, dostýarlar tomaş edýärmiň toy mekanymyzyň ilkinji bosagasyndan girdik. Häzir bäde ajaýyp toy mekanymyzda bir näçe dogan garnaşlary, dostýarlar, kursdaşlary, klassdaşlary ählisi gelerler, bugün şatlyklarlar. Ýaşlamadan edir şu bosagadan girip, şu jaňa şerde ajaýyp taňslary ýerine ýetirerler. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hanımlar ve cenaplar. Bakıvitara Türkmenistan devletimizde berkarar devletinin bagçarlyk döwründe hormatly prezidentimiz Kahraman, mehriban arka dağımyň saýasynda Türkmen halkynyň her bir güni toy bayramına ulaşýar. Dogan garnaşlar, dostýarlar toýumyň açyk diýip ýylan edildi. Şoň üçin toýumyň açyk diýip ýylan edilen soň ilkinji tanfany, ýagny ýaşullygy başlaýan İdini yaş kişileri, gelinler, gıylar, hizmet veren doğum kardeşler alıp götürüyor. Şoň üçin tank meydan şaman hormatly yaşlymyz federatsiýa ine klassdaşlary, dogrymy? Halap berdiň gelemde klassdaşlar geldi, ýürdi soraw berdi. Şu soraw bildiňi ullukan bayrak ber. Şoň üçin şu bayrak almak üçin şu soraw bilýän bayrak alyp gaýjar. Bolýarmy? Bilmediňiz gol gaýjar. Taýmamda. Begemot bir günde näçe kilo balyk ýer? Begemot bir günde näçe kilo balyk ýer? Bir ton. Adyň näme? Güç begemot bir ton balyk ýedi. Näçe gelçerpamam? Bravo! Berekelle güýçler bilmedin. Näme degen ýa-ni tolgup. Bilmedin begemotdan bir ton balyk ýerdi. Begemot bir günde näçe kilo balyk ýer? Kim bilse ullukka näme ýer? Dur bolýar. Adyň näme? Filgün. Begemot balyk ýenok diýär. Etönümler ýenok diýip otönümler ýer. Filgün näme? Dogry klassdaşyp. Bravo, Filgün. Berekella, el şartlar berekella bildin. Berekella, mawasy. Bildin, inni sowgadyňy ýylan edýän. Sowgadyň şu gün halap berdiň toýuny, beginip duran gününni, saçakdak duran zatyň ählisinden iý bermelersiň, öýüňe ähkidi bermelersiň. Bayramy nesip etsin. Onu näme? Klassdaş. Her gördüm adam şeýle boltan soýan kelip, taňsyň badyry üzümele, adam şowkunly şatlyk oýnary. Gelin. Kardeşlerim, berden gelin hemmeňiz görýärler. El sarpat kardeşleri, häzir ýürüýte halap berçany öz sowgatlaryny getiripdirler. Ýagny toýdan soň dowamy esnagydyrlar, ýürüýte çok bolmagy mümkin diýerler. Şoň üçin nire? Daşy sanatoriýa derlermi? Abadamy? Oho, din jarş merkezine abada. Küçükpa diye halap berçan. Näme düşünür el çarpamyda? Ýaşlamyda ýürüýdi, kardeşleri küçükpa getiripdirler. Güneş Toy mekanının adından ýaşlamyz üçin ýürüýdi. Ýadygärlik toy portreti bolşýarlar. İdimden bolsa ýürüýdi. Ýaşlamynyň toýlaryň simbolu bolan. Fiýçilik toýup getirir. Hani ýaşlamyz üçin ýürüýdi toy portreti. Akıl arzu etlerken yıllık devletinin yadigarlık kalır. Gül çemenidir kırıyor. Şu gül çemenini kim kapsa, ölümünün oğlundan, kurumcu çıkmadık eylerden kapsalar, ertilse etkiliye büyüdüğüne gül toyu oluyor. Şu için yaşamına yürüyüp,